Waga ken ol. Hä, seň şol ekiz taýyň, gygyrman, bagyrman gaçan bolsa, ýörite edipdir janym. Ýedi ýyllap söýüp-söýüp ýüregiňi köýdüreňsoň, bu söýgiňem bir günüň içindejik eýe bolup oturyberipdir. Gaty erbet eken. Özem traktorlap alyp gaçypdyr. Bolupdyr şoňa geregi şol. Geregi şol traktorlap gaçan bolsa. Ana janym otur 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 gynanma sen eger eger gynanma gynanma janym waý janym näme seň bary ýylyň näme Ýylym sygyr sygyr aýyň näme doňuz meňzäbem dursuň oý janym soramak gerek däl ekenä waý janym näme diýsene sygyr bilen doňuza şu ýyl düşümli ýyl ana şeýdip görkezýär Barýarmy durmuşa çykýar diýip görkezýär Janym läläm şu ýyl seň Bagtyň açylýar. Ana. Bagtyň açylýar şu ýyl. Özem bar-a janym, saňa bir ak atly ýigit gapyň agzynda, gapyň agzjygynda dur. A, dur-a. Läläm, nirä barýaň, oturäýse seredip bolanok-a. Gapyň agzynda dur diýdiň-ä. Ýok, janym, otur, otur, gel, gel, gel. Bärde görünýär. Bu taýda däl, bu hartyň aňrysyndaky gapyda. Otur, janym, otur. Ol bar-a, oňka bäş minut galanda gelýär. Hany seret indi. Janym näme diýsene. Waý, seň ojagasyň daýaw uzyn owadan ýigit. Ol bary aýal doganyňy girdenege gaçyp baryp oňarypdyr. Oňarypdyr. Saňa gaty baý oglan garaşýar. Ana. Jipli. Ana. Daşary ýurt görünýär saňa. Her ýyl daşary ýurda gitýäňiz. Owadan. Özüňem brilliant. Gyzyl bilen gömülýär. Eliňde pul oýnaýar janym pul oýnaýar. Hawa janym özem bara. Waý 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 bagtyň açylýar toýuň bolýar yz ýanam üç dört aýdan ekiz ogul dogurýar. Ekiz ogluň bolýar janym. Ana görnüp dur. Bu ýaşdan soň ekiz bolaýar. Otur otur janym. Ellide-de dogrup ýörler indi. Tehnika ösdi. Ösdi tehnika hemme zadam bolup dur bu wagt janym. Näme diýsene janym. Şu zatlar görünýär. Bolýar. Toçno boljagyna garantiýa ýok bolýar ýöne ine ine iň esasy zat bar-a. Näme bolupdyr? Çile, çile düşüpdir saňa, janym. Maňamy? Hawa, şo çile düşensoňam sen durmuşa çykyp bilmän otyrsyň, janym. Bu çiläni açmaly. Ýöne onam özüň eger razy bolsaň etýän, men razylyk zat edemok. Oý, razy, men razy. Durmuşa çyksam bolýar, razy. Onda bar-a, janym, maňa seň iň esasy gowy görýän zadyň gerek, öz gowy görýän zadyň. Näme zat ol? Bilemok, nämäni gowy görýäň, iň gowy görýän zadyňy maňa bermeli, menem şony okap-okap gömmeli. Wiý, hä, ine, şu, şu, şuny-ma gowy görýän ine A, boldy-da, boldy, getir janym, getir, getir. Şuny bereýinmi? Şuny ber, men şuny alyp okap-okap gömmeli, çiläňi açmaly, janym. Näme diýsene, gynanma, gynanma. Gynanamok. Ýok, gynanma, näme ony, oň ýalak zat doly görünip dur-a saňa. Näme diýsene, janym, ýene-de indi men alýan bir şeýle açyp berýän, hany eliňi ber janym, eliňi ber. Eliňi şeýle saklaýan. Ana, şu ýyl täze ýylda, täze ýyl saňa bagt getirsin, yrsgal-döwlet getirsin. Allajan, ähli aýdýan zatlarymyzyň hemmesem kabul bolsun, ekiz-ekizden bäbegiň bolsun. Anana boldy ämin. Anana indem kesel janyny kesip goýberýär şeýdip arasyny. Ana, ana, näme diýsene janym. 70 prosent kesildi, 70 prosenti gitdi. 100 prosent etmek üçin, gowy ynama gelmek üçin näme etýäň diýsene. Men güýçli ekstrasens joram bar. Men doga berýär, jynlaram bar. Sen şoň ýanyna barýaň. Sen kakyn silkin bolsa-da, göz bolsun, çile bolsun, tapawudy ýok. Niräňde nämäň bolsa aýdyp taşlaýar. Bar janym şoň ýanyna bar. Şoň ýanyna. Bar, bar janym, bar. Men suratyňam al janym. Men görkez olary. Ana boldy. Näme siz adam diline düşüneňizokmy? Bu gün täze ýyl men adam kabul etjek däl diýdim-ä. Eý size bar-a men gaharym gelo gido, gelo gido. Ýok size ýüz bermeli däldir siz depäme çykdyňyz. Nämä galýaňyz siz nämä galýaňyz? Nämä geldiň sen nämä geldiň a? Gel indi gelen bolsaň nirä barýaň? Otur. gelen näme bu? Ha? Bu balajygyňa ýetdämi, ha? Men gelince zatlarym gowja destur edipdir öýtýändir, hä? Bir ýyl hada oýnaka gowulaşypdyr, hä? Näýu, balajygyň gowjamy, ýelmeşip ýatyr dämi? Hä? Hä? Balajyk meňki däl-ä. A kimiňki? Nämä?